Salam. Sizin bilen bir zat paylaşasım geldi. Men 40 yaşın oğluğuna girenem bolsam, käbir zatlar bolmaz ýaly edip bilemok. Gaynatam ýok boldy. Gaynatam ýok bolanyna ýuga girilmedinden öňýany her kim oň bilen saglaşmaga girdi. Menim salylar. Ýöne men beýlekler ýaly razy bolyp bilmedim, razylaşmadım. Çünkü men ondan razy değilim. İçimden özüme karşı hareket etmedim. Men ondan razy değilim aýtdym. Baştan başlayın. Men ýollaşym bilen halaşyp durmuş gurdum. Ýollaşymyň daýdasynyň gyzy biziň ogamyda gelin bolup geldi. Biz barlyca ýerem bolsak, kakam gyzy okuw gerek däl diýip maňa tikini öwrendirdi. Men köýnek tikýärdim, ol maňa köýnek tikdirýärdi. Bir gezek bize gelenine ýollaşym bilen gelipdir. Maşyny bolan soň belki äkit diýip haýyş edenler. Bizde şeýle bir zat bar, gelen adamy gapa çeline uğratmak. Şonu ýollaşym meni görüpdir. Nomerim alypdyr. Jaň etdi. Şeýdi we biz tanışyp gitdik. Biz tanışanymyzdan 5 ýylyň soňuna ýollaşym durmuş gurmaga karar berdik. Ýöne men öňümde gyzygynym bolan sebäpli menkiler razy bolmajagyny bilýärdim. Şonu da gudaçylyk uğratdy. Kakam öňünde gyz bar zat diýmän çürt gedik ýok diýdi. Gyzygynym çykýança garaşdyk. Olam bagta çalyp 3-4 aýyň dogamyna durmuşa çykdy. Soň ýene ýollaşymyň ejesi dagy guda gatna urdy. Kakam diňe ýokdan tutýardy. Şol arada ýollaşymyň gyzjygy ýagny barlygym halaşyp durmuş gurdy. Ýollaşymdan öňürdi. Sebäbi oglun tarap her gelenini gyzyň halaşdy bermesem bolmaz diýip gaýnanynyň gözüne goýan ekenler. Gelýän ekenler. Barlygym göwünjek bolan soň toý etmeli bolupdyrlar. Şo sebäpden gaýnym gelip şunça kowulsady, bize sen gyzyň halaşdy diýmedi. Sebäbi öz göwüne gaty degilipdir. Gyzyň halaşdy diýmeň nähil erwet duýgudygyny özi başyndan geçiripdi. Bir ýyllap guda gatnadylar. Şonu da kakam diňe ýok diýýärdi. Başga da gelýän känni, olara da men göwnämokdym. Şo wagtlar ýollaşym maňa hiç hilik gaçalyp gurlan okdy. Soňuna çenni gidişek diýýärdi. Näçe duşuşdygym maňa elini urmaýardy. Ahyry bolmajagyny bilip, gaýnatamyň garryja aýallygyny getirdiler. Şonluk bilen kakam sorap ýdemek kabul etdi. Men halaşýan wagtym ýollaşymdan kakaz hakda, ejet hakda soraýardym. Ejet hakda aýtsa da kakaz hakda hiç zat aýtmaýardy. Aýdylmaýan işdi işleýärdi diýýärdi. Menem çyndanam wezipeli adam kadyp soramokdym. Soň bir guda bolduk. Soran ýerlemimiz takatyny öwmeselerim ýollaşymy öwüpdirler. Kakamyň bir gatnaşýanam öz gyzym bolsa ikellep bererdim diýen soň kakam razy boldy. Ýollaşym tarap orta kady ýaşaýardylar. Ýöne ýollaşymyň işi girdejisi gowdy. Garat hiç sadym kemetmän getirdiler. Gaty gowta etdik. Men tez öwrenişdim. Bağlarlamam gowy. Ýöne men gaýnanem ýöne ýere iňirdäp ýörýärdi. Bolmasa men hemme zatdan başym çykýardy. Gaýnatam bolsa içegen eken. Onno munno günlükçi bolup işleýän bolup çykdy. Belki şo adam sana içiniň ýalňyjyndan iňirdeýän bolmagy mümkin gaýnanem. Ýollaşym zatdan hor eden okdy. Ýöne gaýnanem diňe men diýenim bolsun diýýärdi. Egine şyk gelim gidim babatda da bar zadymy goşulýardy. Maňa bolsa agyr diýýärdi. Kakam nähil agyr başly bolsa da bizi beýdip saklan okdy. Gaýnanem gaty midi arasa çylaýar. Dağdan altam bolsa taş ýüzünden aýnalar süpürşdirip gidýärdi. Ýa bolmasa ýatanam bolsaň jaýyňa girip gerek zatny alyp çykýardy. Ýollaşym bilen şo meselede kän gaýgyrşýardy.
onu da alaç bolan okdy. Gaynatamam ilkilklerken maňa batyrnyp bilen okdy. Soň öwrenişdimi näme men jaýyma gerip gyýzyman oglan nimen atyrlamdan tepinişdirip gidýärdi. Gidýän ýerim ýok bolan tepinýärdi. Şeýdip köp atyrlanmış ol adam boşapdy. Krem bolsa da soruman alıştırıp çalıştırıp berýärdi. Nirde gören zat maňa gaty ýokuş degýärdi. Sorasylar ýene bolýa bolan soran okdularyň. Soň men aştaýlap başladym. Ýollaşym himme zady getirýärdi. Ýöne menden öňürti alyp iýýärdiler. Käwat ýollaşym şunu iýesim gelýärdi bolan bahatam gymmadyrak ekeni. Adyra gallym diýse-de dinlenen okdy. Men bir zat aýtsam köp zat aýdam okdum ýollaşyma. Onu da gaýrat et, geçer diýärdi. Zat näme diýärdim, menem geçer diýärdim. Soň çağalym molly, sajiga berip başladym. Çağa da ağlap gidýär bolan, ýerden sajiga gaýnatam ağlady urajam diýip maňa söwmän tapdy. İçip gelip topulmagy tapdy. Elim aýagym titrýärdi. Men beýle zatlary hyýalymda da getiremokdym. Ýöne wagtam içip gelip topulup başlaýardy. Men öz jaýyma girip içinden gulplap oturýardym. Agdyna ak gelse de, gara gelse de söýüp oturýardy. Gaýnanemy ardymaýjadym. Beýdip maňa söýmesin niýädim bolan. Hiç kimge ata söýü üýtgeşik däl, ýaşajak bolsaň geçirimli bolmaly bolsaň diýip ýüzüm alýardy. Soň ýollaşyma şäherden jaý berildi. Biz şoňa göçdük. Himme jämiz bile, sebäbi ýollaşym ýekiji ogul bolan soň bile ýaşamaly. Etajda edere iş ýok, hasam azarlar artyp başlady. Gaýnatamy näçe işe saldy ýollaşym, ýöne peýdasy ýokdy. Bir hepde işleýä. Nämemiş başlygynyň ýaşy kiçimişin, ýaşy kiçiň gepin çekçek dälmişin. Ýollaşymam giden çykda jedip inne saljak gelip soň işe salmady. Öýde telewizoryň öňünde ýatan ýerine islegatça gün-günden azar artça. Adamdan günne 50-60 manat gerekdi. Bermeseňem ulu goň. İçen soňam janym menne. Bolmasa men hiç sada medemokdum. Ya tasamokdum, ya bulunjuramokdum. Ýollaşymy syýlap ýaşaýardym. Gaýnanymyň özü halis çydanokdy. Adam sanyň ölümini dileýärdi. Şo derejede özünden doýurupdy. İçen wagty söýýärdi. Soň açylyn soň näme pişirdiňiz, hanna har diýip hiç zat bolmadyk ýaly. Soňa wakana har beremde içimden belanyň bokurdyňy bela bolsun diýip söýünýärdim. Şo derejede ýadatdy. Şonda da ejem kakama hiç zat aýdamokdum. Kakam gelip agtyklaryna pul berse, ana kakam pulunu gözümize sokýar diýip tohum tijime çeni söýýärdi. İçimden senýal erkek şolam giýjegini diýatman işleýär. Utançsız gitdi senem işli diýärdim. Daşymdan hiç zat diýemokdum. Birde de eşitmedik, bilmedik bolýardym. Birde de çydaman aglaýardym. Ine birdenem gaýnatam ýaraman başlady. Barlygy eksik, süýjü kesel bolupdyr. Leçenýe barnarlyk, ýöne bir his saklamansam gowlaşanokdy. 5 ýyl azaryny çekdik. Şeýle bir azar berýärdi bolan, gaýnym çydaman özü kesel bolup barýardy. Gyýlar gelse de olardan pul sorýardy. Oňa da ýollaşym namys edip ölüp bilen okdy. Bolmasa berilip dur. Soň erkek mädirinden ýara çykypdyr, onan bize aýtmandyr. Bir aý geçen soň beterläp, üşüdip gyzyryp başlaryna bildik. Ýöräbem bilen ok. Ýollaşymam şo wagtlar komandirowkada daşar ýurtdady. Men bolsa 6 aýlyk 3-nji çağama gowruly. Eýdip beýdip ýaşaýan ýerimiz şäher bolan soň etajdan götürüp düşürdik. Liftem ýok. Taksili 2 balnitsa bardyk. Birlik dälliýe gaýjaz. Ahyry Niýazow balnitsa bardyk. Dejorum gaty gowraj ekeni, gowgarşaly. Gaýnatam kalyaskada otur, gaýnamam sürýär, menem gapdalyna kömekleşip analiz tapşyrýar. Bizi şo taýda maskara edýärdi söw. Maňa da indimeýän zat ýokdy. Agyr halym bilen ýüküm çekýär diýen okdy. Operasiýa etmelidiler. Gaýnatamam ağladyk. Ýöne hapasyny aýrýarlar diýdik. 40 minuda dynar diýildi operasiýa. 3 daýagda çekdi.
Gaty gowy etdiler. Yollaşmada habar etdik, ertesi gün geldi. Doktorlara alkışlarını aýtdyk. 15 gün balnitsada yatdy. Öýe getirip ýürüte wraç tuttuk, yarasyna seretmäge. Operasiýadan doktor bize uzağa gitmejegini aýdypdy. Sebäbi mikrop tutuş organizmine ýaýrapdyr. Şonu da 2 ay öýde seretdirdik. Yollaşmam ömür zeyrenmeýädi bolen şosa parçadamady. Öýe bir köpek peýdasy degmedik adam elimizdäki bar zadymy sorup ýeterdiydi. Sebäbi maşina diýip ýygnanjy pullarym gidipdi. Gaýna tam ýoğully. Her kim gelli ýüşdi. Ýolmaga salynmaka her kim razylaşmaga girýärdiler. Menem girdim. Ýöne razylaşyp bilmedim. Men ol adamdan razy däldim. Ýüregimden çykan ok eden zatlary. Belki menki ýalňyşdyr. Allah Teala bağışlaya, bennesi näme diýersiňiz? Ýöne men şoň bilen razylaşmaga dilim barmady. Şonda da wujdanym rahat. Hiç hili ökünem ok. Ýoğulanda 2 ýyl bolup gelýär, ýöne puşmanlygym ýok. Belki menki ýalňyşdyr. Ýöne özüm üçin dogrymy kadýýär. İçimi döktüm, size rahatlandım. Allah'can hiç kime beýle acı görkezmesin. Beýle durmuş görkezmesin. Bizden hem geçti bolsun. Amin.